Öýüňize saglyk hormatly dinleýijiler. Azatlygyň YouTube'daky sahypasyndan gön eferde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Biz siz bilen bugün Türkmenistanyny gurulayan uly guruluşyk desgalary we korrupsiýa hakyny gysgaça söhbet etmekçi bolýarys. Türkmen medeniýetiniň habar bermegine görä, Türkmen prezidentiniň ogly soňly Nurwatda mejlisiň deputaty hem Ahal welaýatynyň häkiminiň ornwasary Serdar Berdimuhammedow 24 ýanwarda Türkmenawat Aşgabat aralygyny guruljak 600 kilometrlik ýoluň guruluşyny badalga berdi. Bu ýoluň bahasynyň Türkmen gaznasyna 2 milyard 300 milyon dolara düşýäkdi habar berilýär. Soňly birlikde de bu ýol Türkmen telekeçileri, Türkmen guruluşçylary tarapyndan guruljak ýoluň iýininiň şu 600 kilometrlik ýoluň iýininiň 34,5 metr boljakdygy, ýagny ýoluň her gapdalyny 4 sany dolagyň boljakdygy habar berilýär. Elbetde bu Türkmenistan üçin juda giň ýol bolup durýar. Ikinji tarapdan bu ýoluň bir topar köprüýini ullakan inženerçilik tejribelerini talep edýän köprüleri hem ölçüni alýanlygy habar berilýär. Masal üçin derýalaryň we demir ýollaryň üstünden geçýän köprüleriň 8-si. Soňly birlikde avtomobil ýollarynyň üstünden geçýän köprüleriň 22-si. Ýerasty geçelgeleriň, ýagny ýoluň aşagynyň geçýän ýerasty geçelgeleriň bolsa 76-sy bu guruluşyň içine girýär. Soňly Nurwatda adatlygyň ýyllar boýy habar berýäli Türkmenistanyny etrap oba ýerlerine ýöne koýjak köprüler hem juda weýrançylykly ýagdaýda ýatyr. Türkmenistan şol köprüleriň, şol ýollaryň guruluşyny bejermesini hem özüne alyp olary düzedip bilmän gelýär. Ýogam soňly Nurwatda hökümetiň oba maksatnamasy esasynda ullakan ferişdeler goýberýän hem habar berilýär. Emma yerlerden oğuşan maglumatlara göre şol ferişdeler korrupsiýanyň, kiçi derejede korrupsiýanyň eline ýitirim bolýar ýa-da başga sebäpleri bar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň yerli guruluşçylary Türkmen Avtoban odal ady eşdilmedik paýdarlar jemgyýetine şeýle guruluşyň ananylmagy bir topar soraw döretdi. Elbetde bu soraw Türkiýanyň Polimex firmasynyň Türkmenaş Aşgabat aralygyndaky ýokary tezlikli ýol gurýan firmanyň baha dawalary, tölew dawalary sebäpli ýurtdan çykmagy bilen başlandy bu soraw. Soňly birlikde de Türkmenistanyň Belarus guruluşçylarynyň kömegi bilen guran Kali zawody ýa-da Kali öňürýän kärhanasy bilen bagly dören problemalaryň ýa-ni Türkmen prezidenti yerli firmalara hususan telekeçiler we senagatçylar we telekeçiler birleşigine bu guruluşlary ananynyň soň bir topar sorawlary ýöne çykdy. Soňly bir wagtda Türkmenistanyny prezident Berdimuhammedow häkimiýet başyna geleli bäri milyardlarça dollar sarf edilip gurulan öňkü bir topar desgalaryň hem Türkmen ykdysadyýatyny ullakan ýük bolýanlygy habar berilýär. Bu arada ekspertler soňky döwürde ilgiderli görüň edýärler. Mysal üçin Gazagystan, Türkmenistan, İran arasynda çekilen demir ýoluň ýa-da garlyk dagmagdan kombinatynyň öz kuwatyndan, öz proýekt kuwatyndan has pes mümkinçiliklerde işleýänligi, olaryň Türkmen ykdysadyýatyna gödeňine tutulan girdejiler haçan berjektigi hiç kime ma'lum däl. Bu arada hiç kim hiç bir zat aýdyp bilmeýär. Ikinji tarapdan Türkmenistanyny goloýda geçen ýyl Türkmen pasporty täzeden guruldy. ýa-da döwre wagtlaşdyryldy, has giňeldilip guruldy öňkü portyň deregine. Ikinji tarapdan Türkmenistanyny uçur mendiller gurulýar. Aşgabatda gurulan ullakan uçur mendili elbetde bu arada Azatlyk radiosynyň sahypalaryny efirini köp gurrun edildi. Soňly birlikde de odalky vice-premier Batyr Ereşowyň şu uçur mendil bilen baglanşykly, şu uçur mendilindäki korrupsiýa bilen baglanşykly özüni helaklanlygy hakyna Azatlygyň efirini habar berildi. Elbetde yerli hökümetiň içindäki çeşmelere sargylanyp berilen habar bi. Soňly birlikde Türkmenistanyny prezidentden başga
resmilerin ählisi korrupsiya meselelerine beýle gaýplamalarda aýplanıp 26 ýyl bäri işden boşadylyp gelinýär. Yerli fiýinçilaryň hasaplamalarına görä geçen ýylyň aýagyna Kerim Durdumuradow vice-premier senagat boýunça vice-premier Garlyk Magdan Baýrastyjyk kombinatynyň maliýe meseleleri sebäpli işden aýryly şonol Türkmenistanyna 26 ýyl içinde işden aýrylan vice-premierleriň 104-nji boldy diýip fiýinçiler aýdýarlar. Elbetde şoň bilen birlikde şo işden aýrylan vice-premierleriň bir toparynyň hatda 30 olaýynyň suwda çekilenligi olaryň jogapkärçiligi çekilenligi olaryň korrupsiýada ýa beýle gaýplamalarda aýplananlygy hem habar berilýär. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň häkimleriň, ministrlikleriň durly aýplamalar esasında işden aýrylan ministrleriň, häkimleriň, etraf häkimleriniň sanynyň ýüzlerçe habar berilýär. Bu mesele elbetde şo kadr çalışmaları meselesi şu guruluşuk ýa beýle proyektler bilen baglykda dowam edýän korrupsiýanyň ýygyny gömmek üçin ýörüýte tapylan usullen pikirleri öňe sürýänler hemme. Eýsem bu meseleler barda ýurtda dowam edýän şuňal ulgurluşyklara bir adamyň ygtyýary, prezidentiň ygtyýary bilen göwerilýän uly döwlet seriýetleri. Bu seriýetler barda Türkmen parlamentine hiç ýyl gurrun edilmezligi ýa-da bu meseleleri hiç kimin Türkmen hökümetiniň öňüne goýup bilmezligi barada siz näme pikir edýärsiňiz? Ikinji tarapdan halkara uramalar, korrupsiýa bagatda barlyk geçiren halkara uramalar Türkmenistanda korrupsiýanyň giň ýaýranlygyny öňe sürüp gelýärler. Türkmenistan korrupsiýa meselesinde iň yaramaz ýurtlaryň hataryna durýar. Eýsem bu meseleler halkyň durmuşyna nähil täsir edýär? Bu ýurdun geljegine nähil täsir edipler? Döwletiň geljegine bu ýagdaý nähil täsir ýetirer? Bu meselede ýaşlaryň, halkyň roly nähil bolmaly? Bide bu arada öz pikirleriňizi yazmaňyzy haýyş edýärsiz. Şeýle de siz eger gepleşiklerimiz halaýan bolsaňyz ýa-da nähil gepleşikleriň berilmegini isleýän bolsaňyz bize ýazyň, hemem gepleşiklerimize laýyk gasmagy ýadyňyzdan çykarmaň, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.